Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigine başlaýarys. Eferde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow Lewap welaýatyna alınıp barlayan işlere nägilelik bildirip, korrupsiýa aýplamalary esasında Lewap welaýat hemde birnäçe etrap häkimliklerini we ýolbaşçylaryny wezipesinden boşatdy. 27 noýabrda Ministrler Kabinetiniň Lewap welaýatynyň merkezi Türkmenabad şäherine geçirilen göçme mejlisinde türkmen lideri welaýaty ösürmäge uly üns berilýändigini we bu urda uly gowrumly işleriň alınıp barlaýandygyny, emma garamadan regiony ösürmek işlerinde kemçiliklere yol berilýändigini aýtdy. Berdimuhammedowyň sözüne görä, gurrun edilýän kemçilikler aýratynda owa hojalyk önümlerini öndürmekde duýulýar. Şeýle dol welaýatda owa milli maksatnamasyny ýerine ýetirmekde de kemçiliklere yol berilýändigini, senat we medeni durmuş maksatly desalaryň şol sanda ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleriň, çağlar baglarynyň, hassahanaryň, ýollaryň gurulşynyň bellenen möhletlerden gijikdirilip alınıp barylýandygyny belledi. Welaýatyň ýylatdy ýerler arasyndaky suwy, täze bellenen mellek ýerler tebiýe galan dolem üçin edilmeýär. Etraplardaky köprüleri awatlamak we olaryň durukyn täzelemek goňça netijeli işler hem geçirilmeýär. Etrap merkezleri hem olaryň içerki hem ýollar yaramaz. Ýaglawy böleg hem asfaltlamaga degişli. Dip Berdimuhammedow nötede. Türkmen prezidenti Lewap welaýatynda dowam edýän kemçilikler üçin degişli ministrlikleriň we pudak idaralarynyň ýolbaşçylarynyň hem günden güni jogapkärçilik çekýändigini aýdyp, bu ýolbaşçylaryň welaýatyň hemde onuň şäherleriniň we etraplaryň häkimleri bilen bilelikde ysnyşykly işlemendikleri sebäpli şeýle kemçilikleriň ýüze çykýandygyny belledi. Mundan soň ýurdun Günnor welaýatyna geçirilen hökümet maslahatynda ykdysady jenaýatlere garşy görüşmek baradaky döwlet gullugynyň direktory Mehmethan Çakyýew çykyş etdi. Ol welaýatda geçirilen barlyklaryň başynda Serdarabad etrawynyň häkimi Işan Quliýewiň, döwletli etrawynyň häkimi Çaryýewiň we Galkynyş etrawynyň häkimi Kadyrowyň we bu etraplaryň başga-da birnäçe ýolbaşçylarynyň gulluk wezipelerinden hyýanatly peýdalanyp, paraxorlygy we korrupsiýa baş goşandyklarynyň ýüze çykarylandygyny aýtdy. Şunuň bilen baglykda prezidentiň çarygelli Çaryýew Lewap welaýatynyň häkimi wezipesinden boşadyp, bu wezipe Ahal welaýatynyň häkimi bolup işlän Taňryuly Atahallyw belländigi ma'lum edildi. Şeýle-de Çaryýewiň mundan beýlek Lewap welaýatynyň Darganaty etrawynyň häkimi wezipesinde işlejekdigi aýdyldy. Ykdysady jenaýatlary garşy görüşmek baradaky döwlet gullugynyň direktorynyň habarynyň eşçiňiz ýaly welaýatda paralan halatlar hem bar. Şol sebäpli welaýatyň üç etrawynyň häkimini belki bir näçe wezipeleme adamlary eýilýän wezipesinden boşaltdyk. Dilip habarda bellenilýär. Mundan başga hökümet maslahatynda Hoşaly Abdurrahmanowyň oğul Senem Rahmanowanyň özüne ynanylan wezipäni oňurmanlygy üçin Lewap welaýatynyň Hojamad etrawynyň häkiminiň ornwasary wezipelerinden boşadylandygy. Olaryň deregine Törekul Çaryýewiň, Gülistan Şarapowanyň wezipe bellenilendigi aýdyldy. Soňky 2 aýyň dowamında Türkmen prezidenti ýurtda dowam edýändigi aýdylýan ykdysady kynçylyklaryň fonunda döwlet ýolbaşçylarynyň arasynda kadr çalışmalaryny we berkenç soňky duýduruş bermelerini barha ýygjamlaşdyrýar. Mundan başga döwlet maslahatlarynda wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp, uly möçürde para alandygy aýdylýan dürli wezipeli adamlar barada hem wagtal durulup geçilýär.